Ine akylym. Welosipediň nesip etsin. Eneň adyndan Turkiýadan goýberdi. Güle güle kullan. Nesip etsin. Telefonam sana. Akylym A11 nesip etsin. Güle güle kullan. Bulam çikola. Eneňe dam bir zatlar aýdyň ha bir gün torduňyzam bar. Eneňe de bir zat. Spasibo ene. Senem aýda. Bu tortam eneňiziň adyndan sizlere. Afiyet olsun. День рождения kutlu olsun. Uzak ýaşaň. Çay iç. Sag-aman işleňde, ýagşy-ýagşy işleňde, janyňyz sag bolsun-da. He sag-aman işleň janyňyz sag bolsun. Spasibo. Bizem size Tümi Sürpriz hyzmatynyň adyndanam gutlaýas, sowgatlaryňyzam nesip etsin. Akyllym senem aýt. Spasibo diýä. Spasibo ene. Aý malades.